Baba gambar atamda dayanıp köp toylara bedeg veren bagjy sen. Aşyk aýdyň pirimize gul berip ulus ile yarap duran bagjy sen. Mahmud setin ýaglanyp durmy dama. Arsgally ojogyň törüne bugün sen aýdymlan ganyt berýär insana. Owazyň eşiterler ýurdar bugün. Yara şoğu toyloň, bedegi öýleň, sen owazyň şatlyk baryn paýlap ýör, niçeme juwana ak ýollarda ulap, goşa ýüregi bir-birine taýlap ýör. Goý ýanglansyn, müdümýlik ýanglansyn, mahmal sesin kesilmesin owady, täsijan sen aýdym aýt sesin batlansyn, dağdan daşdan ýylen sil suwýady, akça bäbegin gölkesi ýaly. Ne şeyle sijardylar bilen täsijan tabaramyň şupursadyny biz bilýäs, toýlarda, bayramlarda klaşny taýralyny özüm saat çalyp Türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetirýäňiz. Ne başga da saat uraly çalyp bilýäňizmi? Boş wagtyňyz näme işler bilen meşgullanýaňyz? Şo barada ilişkilerinizi görüň bilen. Öýde boş wagtym dutar saat uraly bilen meşgullanýan. Akordeon saat uraly bilen meşgullanýan. Esasen Türkmen halk aýdymlaryny öýde dutar saat uralaryny kämilleşdirip ýerine ýetirip öýde hüňlenýän dutar saat uraly bilen. Gelecekde näme Mehriban Gahrman arkadaşynyň saýasyny dutarja saat uraly bilen gelecekde halkymda bir näçe täze halk aýdymlary ödüller nesip bolsa. Nätäsli şo çağlykda ýerine ýetiren aýdym Aýjamal ýa aýdym diýdiňde bir tawaramyň şupursadyny şonu bir gysgasyk ýerine ýetip berýär. Ağalar men aşığım tapmadım çare her zaman yanıma gelsin Aýjamal vah aşıklık derdinin yüreğim para sallanıp yanıma gelsin Aýjamal gelsin Aýjamal ne şeyler. Nätäsizan onu çağlykda ýerine ýetiren aýdymyň Türkmen halk aýdymy şeýle. Onu çağlykdan şu halk aýdymy bolan höwesiňiz eýem çağlykdan dörep başlapdy şeýle. Aýjamal ýa aýdym bilen maşallah edilýärler görüşimiz ýaly da baramyzyň şupurdadyna da bir çağlykda ýerine ýetiren aýdymdan biri öte senin üçin hüňlenip berdi. Inni da baramyz dowam edýär. Täsizan inniki ýerine ýetirip berjek aýdymyň barada sazy we sözi kiminki ýyleşdirmeli aýtyp berýär. Inniki ýerine ýetirjek aýdym halipalardan yol boyuny dursam garap görsem iki gyz gelýär diýen Türkmen halk aýdymy ýerine ýetirip bereýin. Dinleň, näde talyň jaň sag bolsun. Başdyna ul howsy. Ay birbirine manative ol bir olsun tid gelýär. Ay birbirine manative ol bir olsun tid gelýär. Ay allanıp çöndüm payadan Akolum kana boyodun bir ti akgül kovodun ol bir olsun gelýär. Bir ti akgül kovodun ol bir olsun gelýär.
Ay birbirinden tir gelya, vah birbirinden uğur gelya. Kolun boynuma salmana, Hageli bağrım tülleni, Kolünde sol gelya. Hageli bağrım tülleni, Kolünde sol gelya. Vah men kime barayında da ağmayan hani dünyada. Ay kimin yüküydün gelya, ağmayan hani dünyada. Kimin yüküydün gelya, ay kimin yüküydün gelya.